Türkmen telewizionyasy öňkü ministriň we beýleki tutsaglaryň teletobasyny görkezdi. Resmi Aşgabat haç para horlugyny boýun aldy. Korrupsiýa päsgelçilikleri we korrupsiýa maglumatlarynyň eli ýetersizligi boýunça dünýäde birinji ýerde durýan Türkmenistanyň häkimiýetler işini düýpli kemçilik goýberenligi aýdylan öňkü resmiýetiň käbiriniň garşysyna jenaýat işiniň gozgolanyny barada garaşsyz neşirlerde peýda bolan maglumatlary türkmen resmiýetleriniň arasyna giň ýaýranlyk aýdylýan korrupsiýa faktlaryny ýene bir bölükleyin tasdik etti ve Nowatdaky telewizioniýa tobasyny 13-nji sentýabrda efire berdi. Türkmenistanyň baş prokuroru Batyr Attaýewiň 13-nji sentýabrda geçirilen hökümet mejlisini onandyrmagyna görä, jemgyýetde paraxorluga garşy aýgytly görüş alınıp barlýar. Türkmenbaşydaky nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň baş direktory wezipesinde işleýän Muhammed Muradow, Ministrler Kabinetiniň dokma senagaty bölüminiň müdiri wezipesinde işleýän Begelov bilen dilleşip topar bolup daşary ýurt kompaniýalaryna aviakerosini satyn almaga ýardam edenlikler üçin para alypdyr. Döwlet Haryçy mal birjasynyň birja sewdasyny gurujy bölüminiň başlygy wezipesinde işleýän Aýdoýew, geçirilen birja sewdalaryna neft gaz önümlerini satyn almaga ýardam edenlik üçin dürli kompaniýalaryň ýol başçylaryndan para alypdyr diýip baş prokuroruň hasabatyny aýdylýar. Baş prokuror telekeçi Çary Muhammed Kulowyň we beýleki käbir öňkü resmiýetleriň garşysyna gozalan jenaýat işleri barada hem gysgaça maglumat berdi. Kulowyň hiç ýyly salygy tölemän bir kanun telekeçilik işi bilen meşgullanýanlygy, gümrük gödäwçiliginden ruhsatsy we gizlenlikde uly möçberdäki daşary ýurt valyutasyny gaçak ýol bilen alyp gitmegi maksat edinenligi aýdylýar. Golaýda sewda we daşary ykdysady gatnaşyklar ministri wezipesinden boşadylan Amandurdy Işanowyň işden boşadylan wadyny tutsag edilenligi barada resmi taýdan tasdiklanmadyk maglumatlar ýaýrady. Emma enni işden giç ýaşy diýilenligi häkimiýetler Işanowyň gulluk ygtyýarlyklarynyň hyýanatçylykly peýdalanyp türlü jenaýatlary baş goşanyny tasdik edýärler. Işanow döwlet Haryçy mal birjasynyň başlygy wezipesinde işlän döwrüne geçirilen birja sewdalaryna Kulowyň haýyşy boýunça daşary ýurtlarda hasaba alynan kompaniýalara newit önümlerini arzan bahadan satmaga ýardam bermekde we ýene bir näçe jenaýatda aýplanýar. Galybersede baş prokuroruň hasabaty bilen Türkmenistan ýurty onlarça ýyl bäri döwlet serişçileriniň hasabyna gurulýan ýyllyk haj ziyaratlarynyň dinarlardan para almak üçin ulanýanlygy barada ýyl içinde ýyllar boýu edilen gurrunlary resmi taýdan tasdik etdi. Bu tasdikname Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky haj ziyaratlary we para peşkeş meselesi barada efire beren Nowatdaky gepleşiginiň ýurdun baş müftisiniň täzelenmeginiň ýyzyanyna gawat geldi. Türkmenistanyň Mar welaýatynda büdjet işgärleri ýokary okuw jaýlarynyň studentleri, mektep okuwçylary, çağalar baglarynyň çağalary we ýaşullar ýurdun döwlet telekanallarını surata almak üçin geçirilen garaşsyzlyk bayramy münasibetli dawaralara gatnaşmaga mejbur edilýär. Türkmen häkimiýetleriniň 27-nji sentýabrda bellenýän garaşsyzlyk bayramyna görýän resmi taýýarlyklarynyň çäginde Aşgabatyň mektep molimleri we okuwçylary okuw sagatlarynda köpçülikliň çärelere gatnaşdyrylýar. Şu günler Mar welaýatynda garaşsyzlyk münasibetli gündü çäreler geçirilýär. Türkmen telewizionyasy bu çäreleri garaşsyzlyk gününde görkezmek üçin suraty düşürýär. Marynyň Türkmengala etrawynyň Zähmet Daýhan birleşiginde Kerwen ýoly atly çäre geçirildi. Ol ýerde 3 günläp çäre dowam etdi. Bu çäre büdjet işgärleri, çağalar baglarynyň, mektepleriň çağalary, medeniýet işgärleri, molimler gatnaşdyryldy diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlinlik şertine söhbetdeş bolan marly habarçy 13-nji sentýabrda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä bu çäre 3 gün tişenme, çärşenme, penşenme günleri dowam etdi. Bu çärede dürli dörejilik toporlary Türkmen milli egin eşiklerinde çykyş etdiler. Mundan başga habarçy döwlet telekanallarına surata almak üçin geçirilen garaşsyzlyk bayramy münasibetli çäreleriň ýene biriniň geçen ýekşenme güni Mary Bayramaly şaýolunyň ugrunda ýerleşýän at aýlawynda geçirilendigini aýtdy. Bu çärede büdjet işgärleri we çağalar gatnaşdyryldy. Bu ýerde gije saat 10-a çenli adamlar saklap Türkmen telewizionyasına suraty düşürdiler diýip habarçy belledi. Şoňa meňdeş çäreleriň ýene biri Mary şäheriniň golaýynda ýerleşýän Garawum kanalyny kesip geçýän Parom köprüsiniň üstüne geçirildi. Bu ýerde köprüniň üstünde we Garawum kanalynyň kenarynda ýöriş gurnuldy. Bu çäre hepdäniň sişenme güni geçirildi. Çäreniň geçirilmegi bilen bagly ýollaryň hem ençemesi yapyldy. Hiç bir awtology geçirmediler diýip habarçy büdjet işgärleriniň bu çärelerden başga hepde bir gün pagty ýygymyna gatnaşmaga hem mejbur edilýändigini aýtdy. Garaşsyzlyk bayramyna görülýän köpçülikliň taýýarlyk çäreleri
Aşgabatda hem dowam edýär. Azatlyk radiosynyň paýtagtda habarçylarynyň biri bu çäreler sebäpli mekteplerde okuw sapaklarynyň diňe 4den 1 böleginiň geçirilýändigini aýtdy. Okuw ýylynyň başlananyna eýäm 2 hepde boldy. Ýöne Aşgabatyň mekteplerinde okuw ýylynyň başyndan bäri sapaklar dolu geçirilmeýär. Mektep muallimleri we okuwçylar adatça 1-2 sapakdan soňra köpçülikleýin dürli şol sanda sport, teatr çärelerini uğrudylýar diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlinlik şertinde maglumat beren Aşgabatly habarçy 13-nji sentýabrda gurrun berdi. 27-nji sentýabrda bellenýän ýurdun garaşsyzlyk gününe resmi taýýarlyklar awgustyň ilkinji günlerinde başlanypdy. Garaşsyzlygyň öň ýany Türkmenistana internet hassa haýarlady. Ýylaty hödürlenýän paketleriň görnügi ýok. İnternetiň tildigi boýunça ýaradylýan halkara hasabatlarda dünýä ýurtlarynyň arasyny ýyzky orunlary eýeleýän Türkmenistanyň raýatlar soňky günlerde internetiň hassa haýarlan tildliginden hemde internet paketleriniň bereketsizliginden şikaýet edýärler. 16 sentýabrda Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy Mary welaýatynyň administrativ merkezine we etraplaryna internet hyzmatlarynyň ýagdaýy barada habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä ýerli ýaşaýjylar soňky bir aýyň dowamyna internetiň hassa haýarlan tildliginden hemde mobil operatorlaryň hödürleýän internet paketleriniň bereketsizliginden zäýrenýärler. Imo Messenger arkaly bir hat ýazyp ugrasaň, hatyň ertesi güni barýar. Arasyna barmaýan halatlary hem bar diýip marly bir ýaşaýjy atlandyrylmazlyk şertine Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. 3 manat pul salyp 50 megabaytlyk internet hyzmatyna birikdirýäris. Emma 50 megabaytlyk paket hiç saat ýazyşmasaňda şol güni 2 sagada ýetmän gutarýar. Ýene birikdiriň diýip SMS gelýär diýip ol aýtdy. Türkmenistany häkimetler Facebook, Twitter, YouTube ýaly sosial saýtlary şeýle-de WhatsApp, Telegram ýaly messengerleri petikli saklaýar. Imo Messenger ýurt içinde petiklenmeýän tüzümleriň hataryndadyr. Ýurt raýatlary petikli saýtlardan VPN arkaly peýdalanýarlar. Ýöne habarçynyň soňky maglumatyna görä soňky wagtlarda VPN hyzmatlarynyň peýdalanmak bilen bagly hem dürli päsgelçilikler bar. VPN tüzümlerini açsaň bir wagda göni 2 minut kadaly işleýär. Soňra internet gaty haýarlaýar diýip habarçy aýtdy. Onuň sözlerine görä Maryda ýerli ýaşaýjylaryň en çemesi 6 nasır öýjükli aragatnaşyk kärhanasynyň hödürleýän hyzmatlarynyň ýylaty kanagatlandyrmaýanlygyny aýdýarlar. Başga aragatnaşyk kärhanasy bolman soň alarsyz ulanmaly bolýar diýip habarçy aýtdy. Döwlet ýeçiligindäki 6 nasır aragatnaşyk kärhanasy 2013-nji ýylyň ýanwaryna ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýetine urildi. Onuň öň ýany 2012-nji ýylyň oktýabryna 6 nasyryň tehniki binýady Hitaýyň Huawei Technologies hemde düýbi Seulda ýerleşýän Nokia Siemens Networks Korea Limited kompaniýasynyň enjamlary bilen enjamlaşdyryldy. Türkmenistana internetiň tildliginiň hassa haýarlamagy ýurtda geçiriljek döwlet çäreleriniň şol sany garaşsyzlyk bayramynyň öň ýanyna gawat gelýär.